Marda täze awtowagzalyň işe girdilmegi ilatyň şäher bilen beýleki ýaşaýyş nokatlarynyň arasynda hereket etmegini kynlaşdyrdy. Garaşsyzlyk güne ulanylşa berilen döwrebap transport infrastrukturasy ilady üçin ula hyzmatlarynyň kilini ýokarlandyrmak üçin döredilenligi aýdylypdy. Marynyň ýaşaýjylary indi başga etraplara gatnaýan awtobuslara minmek üçin has köp wagt we pul sarp etmäge mejbur bolýarlar. Bu arada Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary habar berýärler, olaryň sözlerine görä, täze awtobus duralgasy şäheriň eteginde ýerleşýär we şäheriň ýaşaýjylary oňa barýança ençime kynçylyga duçar bolýar. Inni ýaşaýjylaryň ulag çykdyjylary 2 hesse artdy. Öň awtobus stansiýasy Türkmenistan köçetine ýerleşýärdi. Inni garaşsyzlyk günü gabatlanyp açylan täze awtowagzala barmak üçin şäherden çykmaly bolýar. Mysal üçin Mardan Bayramaly şäherine barýan awtobusa minmek üçin ilki bilen awtowagzala barmaly. Bu hem goşmaça çykdyjy. Şeýle-de ýoluň ters tarapy. Şeýlelikde Mardan Bayramaly günü taksili gitmek has çalt we arzan bolýar. Dip Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçysy Gürrüm berdi. Ol şäherdäki ulag hyzmatlarynyň bahalary bilen gyzyklanyp, häzirki wagtda Mardan täze awtowagzala taksili barmagyň ortaça 8 we 10 manat aralygyna düşýänligini, Mardan Bayramaly şäherine awtobus gatnawynyň bahasynyň bolsa 3 we 5 manat aralygyndadygyny aýtdy. Şol bir özünde de bu iki şäheriň arasynda gatnaýan hususy taksiler Mardan Bayramaly ortaça 6 ýa-da 7 manada alyp barýar. Ilatda Mary şäheriniň we etraplaryň arasyndaky transport hyzmatlaryna uly zerurlyk bar. Ýygy-ýygydan sapar edýän, şol sanda günde işe gatnaýan ýaşaýjylar indi goşmaça çykdyjylara täze bar bolýarlar. Etraplardan Mary şäherine awtobusda gaýdyp barsaň, awtobus stansiýasynyň öýe aşmak üçin ýene-de taksi tutmaly bolýar. Bu hem gymmat hem de wagt alýar. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetde şolan Marly ýaşaýjy Gürrüm berdi. Habarçynyň sözlerine görä şäherde taksi tapmak hem kyn mesele öwrüldi. Sebäbi polisiýa ähli taksi sürüjileriniň täze awtobus stansiýasynda durmagyna gözegçilik edýär. Şoňa meňzeş talap hususy mikroawtobuslara şeýle-de etraplaryň arasynda gatnaýan taksilere de degişli boldy. Bu täze awtowagzalyň işini aktivleşdirmek üçin edilýär dip Azatlygyň çeşmeleriniň biri aýdýar. Marynyň häkimetleri ilatyň transport problemalaryny gozgamaýarlar. Bu aralykda ýurdun hökümeti ýurdun ulag transport infrastrukturasyny östürmek üçin epesli mali serişdelerini bölüp berýär. Hususan da Mary welaýatynyň üstünden geçýän Aşgabat Türkmenabad awtolog ýolunyň we muňa degişli infrastruktura detgallarynyň gurulşy üçin 2019-njy ýylda 2,13 milliard Amerikan dollary bölünip berilipdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä proýektin Tejen Mary bölegindäki ýol we detgalar 2022-nji ýylyň dekabrynda Mary Türkmenabad bölegine degişli ýol we detgalar bolsa 2023-nji ýylyň dekabrynda taýýar bolar diýilip planlaşdyrylypdyr.